21-nji bölek Sorag-jogap bölüminden Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Dost oglanlar bir nätijeli sebäri tagaza etýärler. Bir hepde 10 gün bäri. Kähun aga sorag-jogap bölümi aýyrdyň diýip. Aýyrmakdan şu ýaňky porhanlaň ýa şu işan heleýleň ýa şuňa meňzeş ýagdaýlaň gürrüň orta gelipdi. Soň şony bir mydar açyklap bermeli boldy inşallah taala bizden hem Hudaý tebärek kabul etse. Ummatyň geljegine bir ýadygär galsyn. Şu suratynda ol hem bir düşünmeli gürrüň. Elhamdülillah we minne otam şoň mebnasy bilen, şoň düzgün bilen şu wagt çenli üç jelesi men gürrüň berdim. Bu gürrüňler otam şony gürrüň berip goýlanda näme gowy bolýar bu geljekde bular elhamdülillah we minne hulasa şu suratda filmlerdari bolýar. Otam muny soran haýsy musulman doganymyz şeýle bir ýagdaýdan soranda ýa şoňa meňzeş bir kynçylyklara Allah Taala gorasyn hemmejigimizi düşemizde otam oňa öwrüläp jogap bermeklik gerek däl bolýar. Sen şuny gulaga saga diýip-de şony berende otam ol öz soraglarynyň jogabynyň marahym ýagny ýüzden 98-ini marahym şu zatlardan alyp-da suratynda marahym elhamdülillah jogaby ýetýändir. Şu taýda musulman doganlarym şu zatlar sebäp bolagly sorag-jogap bölümi Bir näçe sebäbi aradan aýryldylar. Şunda öwel mende ýene Mufti Abdylla Ahun Merdani sahyp, Hudaýa köp şükür, bir maslahat bilen bir jematyň adamsy bolup biz şu forumda zähmet çekýäs biýäs. Ozaň hemmejegiňden-de tagaza şi ki, geçen jeserde men aýtdym-a, eger ehýanan, ýagny Mufti Merdaniýewiň bilen meň berýän jogabym arasynda bir hata görünse, şoň birden-biri hatalygy belli bolýar. Ýa meň Tahkygym az bolmaýdy ýa Mufti Merdaýyn sahip şony dogry suratynda size açyklap düşündirip berip bilmäpdir. Hulasa şu zatlar musulman doganlarym orta salyp sähmi belli ediň. Siziň islegimiz şu da biziň ýani men sizden tagaza etýän, isleg etýän ki şoňa meňzeş ýagdaýlar orta gelende siz hetmin Amanlahun sen bu mesele hakynda beý diýdiň, Mufti Merdani beý diýdi. Hom şiň haýsy biri dogry diýip Siz hetmin inşallah şu zatlary yzarlap duruň ki jogap birden biriniňki dogry çykmaly inşallah taala. Hop. Baraýly musulman doganlarymyzyň Ya Allah. Salamünaleyküm. Waleýkim-esselam we rahmetullah. Ussat gowmy ýagşymy halyňyz. Elhamdülillah gowy salamat otyrsyňmy özüň. Elhamdülillah Allah kuwwat bersin. Salamat bol. Jan Garagöz işiň bolsa. Men bir soragym bardy. Şu adam bir adam ýekbir günä etip gezip ýör meselem riba iýe ýa meselem bir onuň munuň namähreminiň yzynda ýeksere hop. Hawa. Aýa şu edilýän günäler tarap ýöne namazyny geçirmeýä-de, namazyny geçirmeýä, arazasy bilen, ybadaty bilen hemme zadyna gaýym, emma günä-de edip gezip ýör. Aýa şu edip ýören günäleri bi etýän sogaplaryna ýi bir rebti barmy? Meselem, etýän ybadaty kabul bolmasyn. Reb berilýämi şo biri-birine diýende? Hawa-da, musulman doganymyzyň soragy şuň üstüne uruldy, biri namazy, dehreti, arazasy, zekaty ýagdaýlarda, ýöne o tarapdan fähşa, munkerat, günä, has-da ony munuň namysynyň yzynda zyna, şu zatlaryň yzynda. Onsoň şu arada aýa şul adamyň şu etýän sogap bilen günäsiniň ýagdaýy näce bolýar? Dykgat ediň, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem wagtynda şeýle bir zatlar bolupdyr. Şeýle bir ýagdaýlar orta gelipdir. Pygamber sallallahu aleyhi habar berýärler. Ýa Resulullah diýipdirler, falany ogurlyk etýär diýipdir. Şeýlemi hawa? Musulman adam namaz okyp etýär. Ogurlyk etýär we namaz okaýar diýen gürrüň. Pygamber sallallahu aleyhi näme diýipdir? Ýakynlykda şoň namazy şondan şol ogurlykdan alyp galar diýipdir. O şolukma idäni ogurlykdan galypdyr. Ýa Hazreti Ömer radiyallahu anh wagtynda Bir waka kitaplarda meň gözümden geçdi ki, bir zenana gelip, ha, bir adam, bir adam bir zenana teleki kastyny aýtýar. Ýakynlaşýar, hulasaý sözüni aýtýar. O zenana-da imanly zenanymyş, onda men saňa aýtýan zadyňa teýýar, ýöne 40 gün namaz okaýsaň diýipdir. Onam şonda ýaňky 40 gün namaz okaýar, o-da Hezreti Omar razyýallahu anhuň yzynda namaz okaýar, olar namaz düşünip okaýarlar. Hezreti Omar namaz okaýanda ymam ony aglap, şony ymamat etýär, zat etýär. 40 gün dolandan soňra o birkul toba edip külen gewreni çekip, ýaňky zenana oglan iberdi diýýär. Şo falany bar, bar şoňa nänem gel diýip aýtýar diýipdir şoňa. Onsoň ol adam gapysyndan baranda näme oglan onda nänem saňa gel diýýär. Kim ol sen falany. Onda sen bar näneňe aýt falany külen toba etdi diýip aýtýar diýipdir. Om o zenana-da gelip ýagdaýyny Hezreti Omar razyýallahu anh aýdan şekilli, Hezreti Omar razyýallahu anh şonda Allah Taala oňa sadakallah diýen ýalak bir sözi aýdyp, Allah tebarek we taala öz pak kelamynda we akimis sala siz namaz dogrusyny ýerine ýetiriň, innes salate tenha anil fahşai wal munkar bişek şi namaz fahşa munkerde alyp galýar diýipdir. Ine göze görnüp duran zat şi diýipdi, ýaňky zenan jogap beripdi. Osaň dykgat ediň indi öze, haýsy bir adam günä etmeýän ýok. Günäkärçilik her kimde bolýar. Namaz okyşymyz ýaly biziň her gaýsymyz öz haddimizde hatamyz, ýalňyşymyz bolýar. Heminki şu oglangyň şoňa-da nahak gaharlansaň, şu-da bir hataň diýip. Ýöne, günä bata günä. Osam eger şo namaz okyp beren adam, araza tutup beren adam, şoňa meňzeş haj edip beren adam, şoňa sadaka berip beren adam, Şoňa meňzeş ýagdaýlarda şu namazyny okyp-da, ýene on günden, on bäş günden, bir aýdan yzyna dolanyp terk etse, onda şol namazynyň kabul bolýanynyň alamaty. Ýok, aga ikisini bile edip gezipýär-de, ol adam şeýtana bende, ol adamyň namazyndan, arazasyndan hiç zat peýda ýok musulman dogan. Şony pygamberimiz aýtýar, Kem min musallin lem ýezdud minallahi illa bu'de. Nagadar namaz okaýanlar bar diýýär pygamberimiz. Ki şo namaz okymaklyk şony Hudaý ýakynlatman dursun, Hudaýdan daşaltýar küllen diýipdir. O näme diýip? Namaz dogry namaz diýip. Namaz eger dogry namaz bolsa, adam natdy günäden toba etdirýär. Ýüreginde kine goýmaýar. Ýüreginde kudurat goýmaýar. Pes ol adamlar ki ybadatlaryny edip gezip ýörler. O gapdaldan ne bile-bile şu haram edip gezip ýören adamlar, Ol adamlaryň namazy kabul bolmaýar. Şu porym günah kebirele bilen ýaşap beren adamla, kötede namaz okyp ýene bir atşyma gezip ýörler-ä, günah kebire atdy ýaşaýan adamla ulamalar muhtelif kitaplarda aýdypdyrlar, Mektubat Imam Rabbani rahmetullahi aleýhde-de bar, ondan soň Fezaili Ämalda-da bar, ki ol adamlar ki günah kebire atdy ýaşaýanlar, ahyr demde şol adamlar külen imansyz gitýärler diýýär. Şol Hudaý sen diýenini etmegiň edipýär, nafarman bolup gezipýär, toba-da etmegiň edipýär, ahyrda Hudaý taala iman şony selb edip, külen imansyz gitýär diýýär olar. Hop, boldumy inşallah? Ussat, birde birde ajap bir segsenden eýläk bir köpräk bid'etli bar diýdiňiz, ajap list tutup şony aýdyp durdyňyz, şoň yzy gat boldy, näjire boldy şo ýygnaşdyrmadyňyz. Hawa, dogrudyr aýtýanyň. Başda-da gat bolan zat bar arada. Ýa Mesihiden-de gürrüň alyp gelýärdim ahy. On dört derese gürrüň berdim, on bäşinjisi Ýäjüj-Mäjüjiň hakynda bolmalydy. Yzyndan-da men Elhamdülillah wel minne Alla towfyk berdi maňa, men Mesihiň hakynda iki däne kitap ýazdym. Şo kitaplar çap bolman galygly, elimde du. Mesihiň hakynda aýtmalyk geplerim hemme zatça bellije. Ýetişemak bilýäňmi? Ýetişemak, muňa bar ahy dört-bäş sene amalnahum bejermek bolýar. Ýetişemak dogrusy, ýetişmezlik sebäp bolýar. Dogry. Boldumy Bolýa Taňry ýalkasyn. Boljak Allah kuwwat bersin. Bolýa. Özüň özüň çykaga, özüň kurup çyra. Bolýa, bolýa. Bolýa. Ha. Internet zeýifmi musulman doganlarymyzyňky urýan ýeri bilen akla. Assalamu aleykum. Salam aleýkum. Wa aleýkum salam we rahmetullah. Sagman otyrsyň? Ahunjan ýagşymy hal gurunmy? Gowy elhamdülillah. Gowy men hal. Alhamdulillah. Ahunjan bir soragym bardy. Jan aýda. Biz şu şiýe doganlarymyz bilen bir ýerde ýaşap durup. Hawa. Şulan jynaza namazy bolýar. Käde şu türkmen doganlarymyz düýpden şulaň jynaza namazyna sebinde durýala. Dogry. Durýala diýýär, biz diýýär niýet etmek, ýöne şeýle durýak diýýär. Şulaňky näjire bolýar? Wede musulmanyň musulmanda näçe tane haky bar? Musulmançylykda-da bir hak bar. Musulmançylykda hak näme? Biri Hulasa şu suratynda hemsaýadan ondan mundan ady musulman ölse şoň bir ýagdaýlary bar, şoňa goşulyşmaklyk gerek. Ýöne gynansak-da bu taýda bu meselede ki hop hemsaýaň indi her gaýsyndan bolsun, şygy bolsun, aýrylyp durup aýadyna barmaklyga, Allah kuwwat bermeklige, şoňa meňzeş barahym ýagdaýlaryna kömekleşmäne barahym ýöne ejazaň bar. Ýöne biziň fykhymyz muňa ejaza bermeýär ki, olaň barahym namaz jynazasynda şereket etmeklige. Dogry. Başga sorajak zadyň bolsa? Eliň alman sag bol tanýasan. Bolýa garagözüm, bolýa bolýa. Bol. Özüň hurusur aga. Aga sadakany biz aýdyp ýadadyk. Aga sadakany sorapdyrlar. Bu gürrüň awal geçen gürrüň da. Gynansak-da şu berilýän zat eke şu pygamberiň ýaşyna ýetdim diýip şükrana diýip berýärler, muny Pygamber aleyhisselam özi bermepdir. Sahabanyň-da beren zady ýok. Ymam Azamyň-da beren zady ýok. Mezhepde küne şeýle bir zat ýok. Türkmen il arasynda bir zat şuny döredipdirler gynansak-da, kitapda ýok zat. Haýsy bir adam pygamberiň ýaşyna ýeten bolsa, oýlanmaly zady bar. Agaç sadakadan öwünçäk agaç pygamberiň ýaşyna ýeten adam bir görseň pygambere meňzäpdir. Nah inerli eken. Şi atam molla Kadydan maňa ýetenak. Atam goýdy diýip goýamak, atamyň sakgaly bar diýip. Şi pygambaryň sakgaly. Sen ki 63 ýaşa ýetipdirsiň. Agam sary, inim sary. Inim ki bolmaýan ki men agam bolma bolýarsyň. Gözüňe döneýin, başyňa döneýin. Le bir gözleýäň pygambaryň ýaşyna ýetip pygambara meňzäpdirsiň. Pygambaryň ýaşyna ýetip pygamber Hudaýam öljek ýagdaýynda Iki goltugyna adam girip, metjide iki aýagyny tüýläp-tüýläp gidipdir. Aý, sen pygambaryň ýaşyna ýetdim diýip hoş bolýarsyň. Şu pygambaryň ýaşyna ýetdim diýip, metjit jemata barýarsyň. Metjitden galmaýarsyň. Şoňa meňzeş, zenan oglan-uşak terbiýet bermeklikde öz gyzyňy, öz gelniňi Bibi Fatymaňky ýalak, Bibi Hatyjaňky ýalak, şoňa meňzeş Hezreti Aýşaňky ýalak ýüz-göz bürençekli, mährem-namährem raýat etdirdiň. Özi eger aksakgal bolup, suratyny barahyn bir pygamberiň ýaşyna ýetip, şu zatlary eden bolsaň, onda iki rekat nefil namaz oky-da, hol öýüň böwründe Hudaý Tagala köp şükür et, Ýa Rabbi Alla, men pygamberiň ýaşyna ýetirdiň, men aksakgal-da boldum, Ýa Rabbi Alla, men hulasa rahmetiňe, fazlyňa sal, keremiňe sal, Ýa Alla, meni maaf edeweri, imanly özüňe sataşdyraweri diýip doga edäýdi. Bu bärdäki harçda borçda gynansak-da, bularda sogap ýok, bular dogry däl musulman dogan. Has-da türkmen il arasynda ki bu zatlar bar bular özi resm bolup aýlanok. Göreli başga musulman doganlarymyzyň haýsy biri gelip bilýär. Ýa Rabbel Alemin. Ýazgylardan bir sorag geldi göräýin. Assalamu aleýkum. Assalamu aleýkum. Bir sorag edilipdir ki, dört rekat namazda haçan sure okymaly? Dikkat ediň ode. Namazlarda haçan sure okymaly, haçan okymaly? Alka alka okamakda belli. Dikkat ediň, namazda iki forma bolýar. Namazda ýa farz bolýar, ýa sünnet bolýar. Farz namaz iki rekat bolandan soňra ýa wagtky rekatynda alham sure okylýar, ikilenji rekatynda alham sure okylýar. Munuň gürrüňi ýok. Emma sünnet namaz bolsa, sünnet namazynyň hemmesinde alham sure, alham sure, alham sure, alham sure okylýar. Çe iki rekat bolsun, çe dört rekat bolsun. Üç rekat oturyp şeýle, hemmesinde alham sure okylýar. Emma eger namazymyz dört rekat parz bolsa, ýa agşam ýaly üç rekat parz bolsa, fakat owalky iki rekatynda Alham sure okylýar, o birinde fakat näme okymaly? Fakat Alham okymaly. Indi biri ýalňyşyp sure-da goşapdyr-da, eden işi dogry däl, ýöne sejde-säw zat bu zatlar. Gerekýär bolýar musulman doganlar. Jynlar hem jesetlerini gömýärlermi? Hawa deýin biziňki ýalak musulmanlary şu suratynda biziň şerigatymyza görä amal etmekligi bar ahym. Olaň boýnuna borç. Aga sadaka wagty bermesi dogry däl, ondan iýmek-de dogry däl musulman doganlar. Bu soragdaky jogap berdik. Bu gapdala bakyp göreýli. Bu şoňki sorag jogapdan dost-oglanlaň habary ýok. Birden beter tagaza kän bolansoň höwes etdim goýmaklyga. Agaýew Wehide ak. Seni gümänim ballym men on sapar daga şuny gurdum men. Gelip bilmeýärsiň indi gynansak-da. Ýene musulman dogan biri sorapdyr bizde. Namazlarda sureler okymaklygyň tertibi näme bolar? Hamal elem tere keýfe şu surat namaz hamal ele iterledi şeýle gaýtýarmy? Beýle Dikkat ediň öde özümiz adat bereýli şu depeden etek okykaýmaly. Düşünip bilýän? Depeden okyp gaýtmaly. Elem tere keýfe reýtellezi lila kureýş şuny etek gaýtmalylar. Hat-da farz namazda şoňa beter habardar bolmaly. Onsoň şu dogrusynda tertibe görä goşmaly. Depeden etek gaýtmaklyk gerek. Onsoň depeden etek gaýdaňda hamana Kulhuwalla okyp dursun-da. Yzynda näme bar? Falak bar, Nas bar. Şeýle dälmi? Şu suratynda arada bir sure goýup, o birini okyn bolýar. Hamana Kulhuwalla okyp dursaň, Allahym Nasy bökmelilerden. Bökseň näme? Dogry däl. Sejde wajyp bolýarmy? Ýok, wajyp bolmaýar. Ýöne kerahiýeti bar, dogry däl. Arada azyndan näme etmeli? Iki däne sure goşmaly. Hama, iki däne sure goýmaly. Hama tepbet okyp dursaň, yzynda Kulhuwalla bar, Falak bar. Ikisini äpberýärsiň, nämeni okaýarsyň? Nasy okaýarsyň. Şu dogry. Şunda bilemen ýazaryn, o däl. Arada bir sure goýup oňa bökmeli. Belki iki däne sure goýup bökmeli. Şoňa habardar bolmaly. Onsoň şu depeden etek gaýtmaklyga özüni adat etmeklik gerek. Eger ehýanan tertibi raýat etmeseň has indi sünnet namazlarda kimiň bir muşkili ýok. Sünnet namazda öňünden oky, yzyndan oky. Arada sure goşman edemaka. Indi hamana awalky rekatynda kulwalla goşýaň, ne sünnet namazlaryňda, ikilenji rekatda älem tere keýfe goşýaň. Üçlenji rekatda sure Bakaradan okaýaň. Sünnet namazlarda, nefil namazlarda muň irady ýok. Ýöne farz namazlarda şony tertip bilen okyp gaýtmaly, tertip bilen okyp gaýdan ýaňky şekilinde bolýar. Kulhuwallany okydyňmy, yzyndan Falagy oky. Şu yzynda muň arasyna epbel ahyryn bar, ahyryn näçe geçmeli-dä. Arada bir sure goýmaly-da. Arada azyndan näçe goýmaly? Iki däne sure goýmaly musulman dogan. Hop. Dost-oglanlar ýuwaş-ýuwaş habar boldy. Ya Allah. Ne internetde muşkil barmy? Ne forum? Şeýle urýan weli gelenak. Jadu bolanym bolmadygym näporum bilmeli diýipdir. Muny inşallah siz Mufti Merdani sahypdan soraň. Şoň şoňa tahassusy bar inşallah menden soran jüdägäni gürrüň berer bolýamy inşallah. Mufti Merdani sahyp şoň hakynda beren gürrüňleri bar şoňa gulak asaň inşallah. Ondan soranda bu tada esrafdan aýt diýipdirler-de, esrafdan. Esraf etmek diňe haram zat. Ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Esraf etmek Allah Taala esraf etýänler gowy görmeýär. Esraf diýip näme diýýär bilýäňmi? Hetden aşa etmeklige diýilýär. Haýsy bir zatda bolsun. Ýerde, içerde, geýerde, haýsy bir zatda. Tamam şu don tikinipdir. Şu don ýyrtylmakaý bir aý iki aý ýa epek bolýar. Hiç kim bezeň-de ýok, zaýadan-da ýok. E şoňa meňzeş köýnek balakda-da şeýle. Istifade etmän, peýdalanman baraky, aý köneş diýip baraky, hiç bir häk etmän-de baraky, suratynda epek görülýär. Onuň şu suratynda iýer-içerde-de bolýar. Myhman gelýär, myhmanyň sylaýarsyň. Onuň her kim öz ýagdaýyna görä sylaýar-da. Bir hamana bir hoş däl, bir däne hoş bişirer, bir iki däne hoş bişirer. Şoňa meňzeş ýagdaý onuň bir irady ýok myhman sylamak üçin. Ýöne şondan galan iýmitler bar-da, şolary Hudaý saklasyn aşgazana dökmelilerden. Belli näme tutuny juda edip, hurşuny juda edip, erteki gün gyzdyryp-da şolaryny iýip-de. Şu zatlara derman ýaljak edip goýmaly. Ahyr zamana bir iki tarapda gyzylanda bolsa tagamdan-da düşýär-de, soňra it goşa bermeli. Hemişe aşgazanyna guýup daýy bitin şonda israf etmeli däl musulman dogan, iýer içerler. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Arabada internetiň gowy däl ýaly. Sorun gowy däl. Öliň ýüzünden aglamaklygy sorapdyrlar. Öliň ýüzünden gözýaş edeniň hiç bir aýby ýok. Günäsi-de ýok. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem-de özi oguljygy Ybrahym pygamberden gözýaş edip aglapdyr. Onça suratynda gözýaş edip aglanyň aýby ýok. Emma gygyryp aglap bilmeýän, saçyňy çekişdirip, ýüzüňi buruşdyryp, Ýakaňy açyp, muňa meňzeş aglamaklyk, Pygamberimiz diýipdir, Leýse minna men şakkal juyub we zarabel hudud. Biziň ymmatymyzdan nä ol ýeke musybat düşende, aýat bolsun, haýsy musybat bolsun, ýakasyny ýyrtdy, ýüzi-gözüne urupdy, şu dogrusynda gyk-çyk etýärler, görseň nagada heleýle goşgy goşýarlar, zat etýärler. Bu-da külen haram zat musulman dogan. Bu zatlardan gaty göwräni çekmeklik gerek. Aglajak bolsaň, gözýaş edip aglamaklyga ejaza bar. Gynansak-da görseň Malahym men ýaş wagtlarym gören zadym. Keşel, heleýle aňyrdan girende görseň Malahym bir öwünden ýalandan Malahym, ýalandan-da diýip zat çyndan bolsun aslynda. Şu öwünden çykyp şoň gujaklap, aglap, bir zat edip, şoňa meňzeş heleýleňki agzyndan eşiden kesim-da. Aglamat diýdirmejek bolup, şeýle bir ýagdaýda musulman doganlar külen haram zat, bular ryýa çeşmem çeşmi. Gadym türkmenler ol ýaňky erkekde-de bardy bilýäň. Erkekde-de şo aýatdan gelende görünmeýän pili bar ahym öý ýasa söýäp goýman kişi bolup hurafat bular. Ýok zatlar zatda dinde. Şol aňyrdan heý waý-eý diýip bar ahym bir ses edip gaýtmaklygyň biri, pytada bir gözüňe döneýin bir heý waý diýip gelşine bar ahym. Gadym bar ahym ol türkmen bar ahym ojaga tamdyra gaçypdyr diýip Hudaý saklasyn diýýär. Şoňa meňzeş belaly-da başa gelipdir musulman dogan. Bu zatlar külen dogry däl, haram zat. Aglajak bolsaň aglasyň gelýär. Yzyndan bolsun, yzyndan bolsun ýa bir aý geçen, iki aý her wagtda ýadyňa düşende gözüň ýaşyny döküp-de gygyrmanjak aglanyň hiç bir aýby ýok musulman dogan. Internet zahyren zeýif ýalak bolýar. Agaýe Taha Ýunus. Ikilenji tarap men şuny getirjek bolup durşum. Ýöne täsirlerini kabul edenak. Hop. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Halunyň gowmyň? Alhamdulillah. Salamatyň mı? Jam pälwan Ahun näde bir sorag bar. Jan aýt göräýli. Ýok, şey, oglanlar diýýär, şey, zadyň üzümiň suwuny diýýär, alyp diýýär, meselem, o tepsir bolanok diýýär, şony diýýär, meselem, tösün bir muddat goýup tösün çykaryp suwuny içeňde diýýär, o da şo şerap halatynda bolýarmy diýýär, şony bir sorap ber diýýärler-de. Hawa-da, eger şol ýaňky arak halatyna barmasa, sorag şuň üstüne, bir engury bir zady bir suwa salyp goýýarlar bir 5 sagat. Ýagny ilk agşam salýaň, äwwel sopda içýäň. Biraz kuwwat tapýar. Biraz kuwwat tapýar, ýöne arak däl. Porsy porsymapdyr, aňkymapdyr, bilýäňmi? Sadaja şu enguryň özi bir 7-8 sagat, 10 sagat suwda goýýarsyň. Şu suratyny içmekdigi ejaza bar. Oňa müşkil ýok. Emma güjürgese, köflise, portysa, ol haramlyga ýatdyr, ondan içmek dogry däl. Ha, şu durşuna görä kän dursa şu arak hökümi bolýar da. Oň da şu yzy portyýanda şoňa barýar da şoň. Bir hamana bolsa goýjak bolsaň ilki agşam goýuň, äwel sop içiň. Kuwwatyňa sebäp bolýandyr, irady ýok. Aha. Boldumy inşallah? Diýýär şu diýýär onduryp bolsa diýýär şu sirke de haram bolmaly diýjek bolýar da. Jan? Düşünmedim aýtýanyňa. Sirke diýýär, sirkäni tutup goýulýar diýýär-de, sirkäni palança muddat goýulýar diýýär, o-da şunýak diýýär, şu halata barýar diýýär, oň hökümi näme? Sirkäni hamana, sirkäň gürrüň parh etýär, eşidýäňmi? Sirke sen şo ýedi ýyl goýaňda-da, onda o meslik balasyny döretmeýär, eşidýäňmi? Akyldan çykarmaýar. Oň gürrüň bar, engurdan, arpadan, bugdaýdan, çörekden, o zatlardan o parh etýär, eşidýäňmi? Enguryň özi, sirkäň özüniň hasiýet bar, zitdihuni etýär, ola öz zatlary. Başga zat zitdihuni etýär, ola. Oşa suratynda bar, onda o porsulyk zatlyk sen 7 ýyl saklaň bilen bolmaýar, bärsi zat ýalyk däl. No hulasasy, üzüm dursa hulasy owadan näde o? Hawa her bir zat bolsun. Şondan ýazsa, şu iňki gawsy bolsa, ilki agşam goýýaň, äwwel sobda içýäň. Şonda şu kuwwat tapýar, şoň irady ýok. Ondan aşyberse oň yzy dogrulygy ýok. Bolla hünärde eliň agrymasyn. Bolýar, özüňe döneý. Alla ýaranyň bolsun. Ýazgylara baraýly. Ne forum sorag sorapdyrla. Ne forum özümizi günäden saklaýly. Dikkat ediň musulman doganlarymyz. Özüň günäden saklajak bolsaň, iki zat Asyl, bir-ä doga etmeli, bir-de hudaýlykly adamlar bilen gezmeli. Şu iki zat asyl. Günä etjek, etmejek bolsaň, namazyňa gaýym boljak bolsaň, tagatyňa gaýym boljak bolsaň, namazyňy äpbermejek bolsaň, gözüňi saklajak bolsaň, haýsy bir telekeden gaçjak bolsaň, iki dyza çök-de, başarsaň öwle iki rekat nefil namaz oky-da, otur-da ýalbar Allatagala, Ýa Rabbi, Alla maňa namaz okamaklygy asan et. Ýa Alla gözüni saklap bilmek asan et. Ýa Alla şeýle ýagdaý asan et. Ýa Alla men telekeçiden alyk gal. Ýa Rabbi Alla men özüm saklap bilmän gidanhym ýa Alla sen ýene alyk gal ýa Rabbi Alla diýip özüne ýalbaryň. Ikinjiden-de dostlugyňyzy öwez ediň. Dostlugyňyz gawy bolsun, imanly bolsun, namazly bolsun, dehretli bolsun, şerigata görä bolsun. Goşulýan dost diýende bar, oturyşýan turuşýanyň däl. Fezaýy mejazy-da dostuň bar. Emma dogry kanallar bilen, dogry guruhlar bilen, dogry ulamalar bilen marak suratynda şolaň gürrüňlerine gulak asyň. We hasdan has-da Hudaý Tebä Taala Kuranda özi Ýa eýýühellezine amenu eý iman getiren adamlar ittakulla Alladan gorkuň we kunu ma'as-sadikin dogruçylar bilen hemra boluň diýýär. Iňki behden tertibi näme bilýäňmi? Jamaat tebliga çykmaklyk. Jamaat tebliga çykylsa, şoň üçin sada Sen muhytyň fasytda, gezip beren ýeriň seň bir fasyt ýer bolagly, saňa namaz oky diýen ýok, namaz okysaň berekella bilýän tapmak kyn, ýör gideli metjide diýýäni tapmak kyn, onda sen şolaň arasynda eýle bir niginli ýüzük, gaşly ýüzük bolagly, senem manasyny nejasatyň içine bilen gaçyp dursuň, sen şonuň üstüne arassalap bilmän gezip ýörsiň özüňi. Emma sen şu gaşly banagyň ýüzük bolupda, sen şu gaşly ýüzük banagyň çyndan çykarypda, üstüne bir azajyk suw guýsa näme etýär? Arassalanýar-da, şeýle dälmi? Şo suratda musulman doganlarym, özüňi düzmeden çürim, özüň manahym bir iman ýagdaý dogrulamadan çürim, şu ýaşap beren muhidi fasydymyzdan, günäkärçilik ýagdaýlarymyzdan, şu muhitden, şu ýaşap beren mekanymyzdan çykyp-da, gawy adamlaryň ýanyna barmaly. Metjitde bolmaly. Her kim şu jemaat teblig tertibine inşallah çyksa, şoň berekedine inşallah biz kän imanly dogrulanarys. Indi kim şu üstünohumi deý, bir hepde geljek hepdede, arka hepdede inşallah çarşenbe, penşenbe, jumga ta şenbe sob Allah taala nesip etse özüm de şu mesjitde etikaf oturjak inşallah taala her aýda üç günümüz barda gelibilseňiz inşallah taala beter imanyňyz inşallah düzeler. Pes onda iki zat iman dogrulaýar. Günäden gaçjak bolsaň imanyňa bilen bollar. Iki zat biz dogrulanýar. Doga etmeklik we näme? Gawy adamlar, gawy dostlar, gawy jemaatlar bilen şularynda hemrah bolmak musulman doganlar. Agaý Abdurreşid Bhälke. Musulman dogan sen men bir kitap da getirjek boldum bolanak goýmanakda. Agaý Muhammed Selim bir göreýli. Agaý Wahide Ak. Munda goraýly. Oraya näçe geldi? Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Sagman otyrsyň? Assalamu alaykum. Alhamdulillah. Gowy men halyň? Gowmy? Gowy alhamdulillah. Işiň bar. Soalym bar. Hawa. Bir soalym bar, ussat. Ussat şu Hazreti Ömer, Hazreti Ali'den ýaş ulakanmy? O zaman şu näzire bolýar, Hazreti Ömer gelip Hazreti Ali'nin damady bolýar şu. Meselem ýaş aralygy näme? Arany o näzire ýok. Sorag şoň üçin boldy, musulman doganym sorag şu ki Hazreti Ömer radiyallahu anhu Hazreti Ali'den ulakanmy? Ha ýüzeýdi. Hop, Hazreti Omar radiyallahu anhu, Hazreti Ali'den ulakan bolup, näporum bolup Hazreti Omar şoň damady bolupdyr diýýär, bilýäňmi? Bu bir geň zat däl. Çünki onda her kowumda, her milletde damat intihap etmeklikde, köreken intihap etmeklikde bir meýar, bir düzgün, bir bir ýagdaýlar bar. Biziň ilimiziň arasyndaky ýalak däl, hem anasan baýlygyny gözlesin, saram maşynyny gözlesin, saram puluny gözlesin, ýene bir zadyny gözlesin. O zamanda asyl nämişdik? Diýanatmyşdyk. Diýanaty beter öwetörlemişdik. Şonda Hezreti Omar razyýallahu anhu-da gelip Hezreti Eli razyýallahu anhu şeýle-şeýle, şu Ummu Kulsum diýen gyzy maňa bererseň, maksadyň näme diýilýän gürrüň bolmaka, özi aýdypdyr, men şeýle-şeýle pygambaryň-da öz bärahim şol Bibi Fatymadan bolanlar-da olar. Şu pygambaryň-da bar hanabadasyna, içeri maşgala ýagdaýyna özüm şo taýdan çatasym gelýär diýipdir. Şo taýdan-da şoňa beripdirler şony. O taýda ol o milletiň arasyndaky 1400 münde ol kiçeňräjik gyzy bir ulakan adama diýanat düzgün bilen çatmaklygyň hiç bir aýyp bilinmeýärmişdik ýaly. Dogry. Onuň ussat şola Ummu Kulsum bilen Hazreti Ömeriň Ýaşly oň ary ýoňsuz badyr ýöne. Dagyk men näçedigini bilemok. Ýoňsuz badyr ýöne. Hä? Evet, ben bir zat da aýdaýyn ama şu wagt. Bir zat aýdaýyn. Şu bir taryhy gürrüň da şu wagt. Bolan gürrüň. Bu tarapdan Pygamberimiz da bar ahim Hazreti Aýşany alypdyr. Şu ara bar ahim diýsem palança ýaşda bilýän. Talyban hamanat diýsem bar ahim talyban bir 40 ýaş. Arada bar 40 ýaş, 45 ýaş. Şaýt 50 ýaşda bolan arasy. Hop, şuňa meňzeş pygamberimiz 9 heleý alypdyr. O belarysy saňa diýip aýtdym-da, ýene bir soraga jogap bolup düşsün-de, ki şun ýaly ýagdaýlara mulhitleň etiraz etmesi bar-da, ateistleň ki nä form bolýar, näce bolýar. Onuň şolara iň aňsatjak jogap şi, aga, şadamat razy, köreken razy, gelnimiz-de razy. Size näme diýmeli şolara? Düşýärmi? O 1400 ýyl bolup geçen zat, o zamanyň milleti, o zamanyň gowmyýeti, o zamanyň Resmiýeti, tawanaýysy, edermenligi ýaş-da bolsa, bu zamanyň adamlary ak towuk gelip iýip gelen adam däl olar. Her näme bolsa agajan, taryhda şoň Ummu Kulsumyň, taryhda Hezreti Aýşaň, taryhda pygamberiň heleýleriniň pygamberden näzgini bolan ýeri ýok. Şadamat razy, Köreken razy, gelnimiz-de razy, enemiz-de razy. Aga daş-töwerege narat bolup gelenler bar, şolara aýdyň kän narat bolmasynlar diýip bolýar. Her wagt şo biziň gelnimiz, aýal-ogullarymyz, enelerimiz Şoför Malahym ýaşaýşyndan narzan bolsa, şonda gelip şikaýat et diýip aýtmaly şolara, bilýäňmi? Boldumy inşallah? Bolýar garagöz göz boldy. Özüň çykaga özüň huruşyra. Kaç tane dendan dişi ekmekligi sorapdyrlar. Dikkat musulman doganlarym Hanefi mezhep boýunça Dişi ekmeklik beter aňsatjak bilýäňmi? Wagt ýaňy diş doldurmana ijaza beripdirdi. Dişiňe puş, depesinden gap geýdirmäge ijaza beripdirdi. Dişiňe puşy gyzyldan goýmaklyga ijaza beripdirdi. O dişi ekmeklik beter aňsat ahyr. Nähili aňsat bilýäňmi? Şo şu dişi ekýärler, ora şol häki Hudaý tagala goýan dişi bar-da, şony sogrup, şoň ýerine ekýärler-da. O tagtaki şerigat boýunça bar-a hasan, suw ýetmeli diýen gürrüň-de ýok, bilýäňmi? Asyl suw ýetmeliläň, suw diýen gürrüň bir ýerik ýok bolup durka, diş ekilende, onda näme irat tapylmaly? Wagty eger suw ýetmeli diýip duran ýere doldurmakda ejaza berilýän bolsa, düşünip bilemen ýazanymy? Wagty eger diş dolduranda sen şo suw ýetmeli diýip durana goşulaňda, zähretiňde baran şoňa meňzeş ýerlerde şoňa ejaza berip duran bolsaň, ol diş ekmeklik ki onda Hudaý talam berdigi da näme? O takat suw ýetmeli diýen gürrüň ýok kim. Onki betemeratep ýani ol ýani dogry ýani. Jyn birine sataşanda zat edende şoňa pul almaklygyň hakyny elbetde muň hakyny men oňa gürrüň-de berdim. Ony story goýaryn bolýamy? Şer'en muň ejazasy ýok däl, ejazasy bar. İnşallah muny gürrüň bererin. Muň hadysdan zatdan delili bar, hawa ejaza bar muňa. Şerigatda ýok zat däl. Elbetde ahun molla şu işi etmese biter gowy boljak. Hop. Bir sorapdyr, peri peri diýen zat barmy, peri. Dykgat musulman doganlar, şerigat boýunça adam atadan öňünçä jylla ýaşaýarmyşdyr. Mundan başga gürrüň ýok. Jylla bar, ynsanlar bar. O perişdeler göze görünenok. Ondan taza ki men bilýän şol jyllaň zenanlary bar. Şolara bäzen per diýip aýtýarlar dogrusy. Başga bir mahluk ýok arada bar ahyn bir. Ol mukellef bolsun, şerigat boýunça oňa buýruk bolsun beýle bir zat ýok. El-Wejiziň hakynda sorapdyrlar. El-Wejiz diýen bir kitabymyz bar, usuly fykda. Diňe bir kitap däl, iki-üç däne El-Wejiz ýazylypdyr. Umumy suratynda, elhamdülillah öz nowunda usuly taýdan gowy kitaplar. Sorag edipdirler, emmanyň gylyny aýyrmaklyk gursak zat zenanaňky däl, erkek adamyňky, erkek adam. Derhal dykgat ediň öze, zenana jemagat ki öz adamsynyň hytmatyndan üçin zadyndan üçin beýle bir zatlaryň hiç bir irady ýok. Bitin mana hem Hudaý Tagalaň beren öz jisminiň gaşyndan başga, kirpiginden başga oşa saçy Hudaý ýaradypdyr. Şol mana hem ýa bil oňurgaň soňky süňkünden etek gaçsa, şol edabyny kesmeklige ejaza bar. Galanlaryny öz adamsynyň hytmatyndan düşürin, zenanlara ki o bir olakam bir sogaply zat ýaly. Emma erki adamlar, erki adamlaň ol gabat ýerinden başga şo baraky emmanyň gylyny aýyrmaklyga ejaza bar, ejaza ýok däl, günä hem däl aýyrsaň. Ýöne halafy edep diýende. Şoň Hudaý taşla ýaradypdyr. Bilýäňmi, şunda bir zat bar-da, bir aňyrda görmän bir peýda bolmasa Hudaý taşla goýupdyr, bilýäňmi? Onda şu taýdan muny aýyrmasaň gawy, aýyrsaň näme, aýyrsaň-da aýrypdyrsyň-da. Ejazam bar musulmanda. Sorag edipdirler biri ýalandan öz jensi harap hamana näme eken şuny men tapjak haraplygyny bilip durun bilýän. Onsoň şuny barahym näme etýän? Tarapa allap berýän. Bula eden işe haram. Oňa gürrüň ýok. Ýöne şol ýaly ýagdaýlarda näme etmeli bilýäňmi? Tarapa diýmeli agaý falany Şon hyýar şert diýip bir gürrüň bar. Üç güne çenli men şuny görjek, maşyn münüp görjek, motor münüp görjek, haýsy bir meň maşynda bir musybet gelse men özüm taýyn. Ýöne aga men şuny görüp görjek. Eger aýtýanym bolmasa yzyna berjek diýip şert etmeli şu zada. Eger bu taýda sen bilmän ahim bir ýalandan öwüpdir, aýdypdyr, diýipdir. Sen de bilmän ahim şu torda boýun alypdyrsyň ma, mamla indi bilmän ahim sen edipdirsiň-de. Öwrüp berjek bolsaň, hyýar şertiň bolmasa, harap bolsa öwrüp berjek ha diýen bolmasaň, Sen öwrüp bilmeýärsiň. Şerigatyň öz goýan tamarasynyň häkisi bar. Ejazasy bar. Özüne ejazany sen beripdirsiň. A, daşy şişi diýýär. Allap dur indi. Ol eden adam şa eden işi haram zat. Gazanan puly da haram zat. Oňa hiç bir şek ýok. Emma sen musulman dogan, men senden alyp barýan, üç gün içinde münüp görjek, görjek, tatly kökejek adaýynma, ýene bir adaýynma, soram eger dogry däl diýse, öwrüp getirjek diýip öz ygtyýaryň aradan aýyrmadyk bolsaň-a, getirip öwrüp bersin. Ýok, ygtyýaryň aýran bolsaň bolýanyny men aldym öwredäp de aljak ýa ýene getirjek ýa häkidem bolsaň, ýa etmedik bolsaň hyýarçy edip gürrüň etmedik bolsaň, öwredäp bermäne ejazaň ýok musulman. Öwünden gaçmaly. Bir musulman doganymyz sorag edipdir ki sejde säw fakat farz namazam ýok musulman dogany nefil namaz bolsun sünnet namaz bolsun Haýsy bir namazda şu Allahu Ekber diýdiň-ä namaz başladyň, nefil namazy seň boýnuňa wajyp bolýar ahy. Sünnet namazy seň boýnuňa wajyp bolýar. Näme wajyp bolýar? Töketmesi wajyp bolýar. Hamana, sen iki rekat tähiyetül mesjid başlapsyň Allahu Ekber diýip, dähretiň bozuldymy? Soran şol boýnuňa şol kaza etmeklik seň boýnuňa wajyp bolýar. O zaman haýsy bir namazda, hiç farz namaz ýalak-da, ýalňyşan ýerimizde şony sejde etmeli, sejde etmände bar ahym. Namazymyzy töketsek, soram belli bolsa kime sejde etmelimişdigim, namazy öwrüläp okymaly. Parh etmeýär ýagny, şeý bar ahym şo toratynda haýsy namaz bolsun. Hop, jort boljak bolýanlar göreýli. Beýtjan, seni men ona urandyryn, geleňok bu täs maňa. Onda göreýli gelýär. Assalamu aleykum. Salam. Assalamu aleykum. Şu ahun näde bagyşla bir topar aýal doganlar bar şu wagt öz aramyzda. Ýa meselen erkek erkek oglanlar bar, jawan oglanlar bar. Indi her gaýdy 5 ýyl, 10 ýyl, 15 ýyl özüne görä 20 ýylda okyp beren bar Kurany. Şu bende Hudala şu kamyl hepс etjek bolýar-da, indi pata aljak bolýar, kary boljak bolýar. Şular näme diýip şu Kuran melek bir awam adam melek gepleşenlerinde şu manysyny bilenoklar. Mänaýy bir sada mänany bilenoklar. Ohamda şi emellerinde de şony iştiba enjam berýärler. Iňgar kişiler Kurany okyman ýaly. Senden bir haýyşym bar meň. Senden bir haýyşym bar diýen. Sesim barýarmy? Senden bir haýyşym. Sesiň barýar, gelýär, gelýär. Bir ýarym metrde yza süýş dost. Meňki ýalyk ýarym metrde yza süýş. Hemişe bir live gelende şu öwe tutulýar. Näme maç öwde? Yza tutur göräý. Ony zat et, gaty. Gaty. Sesim bardymy? Sesim bardymy? Ses gelýär. Men haýyş edýän hiç yzraç oturda yzraç. Yzraç, yzraç, ýarym metre yzraç. Hemişe live geleňde gulak çekene hemişe öwde näme şu öwde? Ha, boldumy inşallah? Sesim barýarmy? Gözüňe döni. Musulman doganymyň soragy şu. Ki, näde aýal doganlar bar diýe. Ki, Kuran okaýarlar, Kurana amal eden hakda diýe. Ýa Kuran düşünen hakda diýe da. Näme iş şeýle? O muşakkas näme iş şeýleligi? Öwredilen hakda. Öwredilmeýär, dogry öwredilmeýär. Kurany hop musellem bir adam baranda alakanam Kurany düşünip başarmar. Ol öwçe şu Kuranyň arebisini öwretmeli. Ajyp bir şol ýani ruhany Kurany öwretmeli. Ikilenjiden de sawady bar bolsa düýplemdir, düýplemden bärdir. Sawat çekjek-de bolsa ussatlaryndan gerek ki şoňa näme etsin bilýäňmi? Şu Kurandan düşünmekligi, zat etmekligi öwretsin. Ony öwredip-de, şoň içindäki ahkamatlary näme etsin? Şo suratynda şoňa tälim bersinler. Gynansak-da tagsyr şol ussatlardan, başga hiç kimden däl. Şu wagt töwerekdäki okyp bilen zenanlar bar. Alhamdulillah görmünde şo şu kümmetde-de bar. Ahuçyl okaýan zenanlar bar, zatlar bar. Şuda Hudaýa köp şükür, bir merhele barandan soňram Kurany düşünmeklige adat etýär. Pälwan seň internetiň zeýif. Gaty. Şol başdan dogry gelmän durşuň. Hop. Aýal doganlarymyzyň biri sorag edipdir. Belki erkek dogan bolsun. Iniň haram wagtynda gusl wajyp bolup durka ogluna süýt bermeklik hiç bir irady ýok. Hiç bir günäsi ýok ýaly. Munuň hakynda şerigat taýdan kän giňişlik bar. Muşahhasat-y zahiri pygamber tu kitapa amade soragyňa düşünmedim Musulman doganym. Bu soraga-da düşünmedim. Kurany öwretseň, zat etseň diýipdirsiň, düşünmedim. Açyklap ýazyň bir mydam. Bu soragda açyklansa gynansak-da bir musulman dogan sorag sorapdyr. Bir adam Mekgä gitse hemme günäleri şoň ýuwulýarmy? Hemme maaf etýärmi? Dikkat musulman doganlar. Ol bir adam eken Mekgä gitmekliginde halaly iýýän bolsa, haramdan gaçýan bolsa, günälerden başardygyna gören çekip gelen bolsa, günälerinden toba edip gelen bolsa, hakkunnas, milletiň haky, boýnuna galan bolsa, gitmäkä olary razy eden bolsa, dogan-gardaşyň arasynda sile-i-rähm zatlary kesmedinde, gat etmände, şu suratynda bir başardygyna görä Hudaýa görä ýaşap gelen bolsa, Ondan soňra mundan-da beýläk gitse, o taýda-da bar ahym, hajyny dogry-dogry eda etse, hawa, şol adam şol ýaňky hajyň berekedine şol bar ahym eneden dogma ýaly boljak eken. Ýöne gynansak-da bu wagt biziň aramyzda gitýän köplenç hajyda köpüsi beýle däl ýöne. Mekgä gitýärler, tawaf etýärler-ä, Lepbeýk Allahümme lepbeýk, lepbeýk diýdigiň, ýa-da sen näme diýseň teýýar, näme diýseň teýýar diýip aýtdygyň. Gynansak-da şo dada bir aý, 40 gün, 20 gün, 15 gün gezýärler-ä. Pygamber sakgalyny biraz çykýar weli, on şol namaz ýaňky furtgada düşüp düşmäkä, ýa münüp münmäkä gynansak-da şo pygamber sakgalyny aşgazana guýup. Ol lepbeýk diýeni ýadyndan çykarýarlar. Ol adamlaň hajysy kabul däl musulman dogan. Eneden dogma-da bolmaýar. Olar ýalandan lepbeýk diýipdirler. Diliniň ujy bilen ýalan näme diýseň taýýar diýipdirler olar. Oglanjygym aglaýar diýip musulman dogan biri bar hem sorag edipdir. Sen oglanyň aglaýan bolsa, owal başdan özüň namazyňda zadyňda Hudaý Tagala kän ýalbar, kän sygyl ýa Rabbi Alla şoňa arameş ber diýip. Ikilenjiden-de sen oglanyňy başardygyňdan ertir agşam hawa, Kul a'uzu birabbil falak, birabbin nasy oky-da çüfle. Onsoň inşallah we rahym şoň berekedine kän köşeşer. Hop üçlenjiden-de başarsaň eger oglanyň bir edep-terbiýesi bir dört-bäş ýaşan bolsa ine şu wagt Bernama Kudeki dini, dini Bernama Kudekisi bar biziň ýanymyzda. Oglanlar şony haw gözläp oturýarlar. Ýagny şu wagt biziň öýümizde şony gözläp otyrlar oglanlar. Olar kola-da gözleýär ony, beter gowular. Şon ýalak bir gaw bir sergermi, bir oýnar ýalak zatlar bar hem orta getiriň. Ta oglanly öwrensinler şo zatdan. Din öwrensinler, diýanet öwrensinler. O bihut bazylar zatlary, oýunlary ki Android guşilerde bar, telefonlarda bar, olar oglanlara bermäň ki onda saz bar, musigy bar, music bar. Olar bilen şeýtanlaň, jynlaň öýe gelmekine sebäp bolupda, oglanlaryny beter güýçlendirýär. Iňki aňry başda alajak bolsaň şi şerigata görä bolup bilen ahun ulama bolsa daş töweregiňde şolardan doga alsaň bu bir beter gabul atýar. Oglan bir musulman doganymyz sorag edipdir. Oglanyny öýeren şekilli öz başynda bolupdyr diýýär. Indi işlän-de ýok diýýär. Zorla nänesine dädesine sögýän bolmaly. Ene-ataň Akul walideýn diýýär. Pygamber ak diýipdir. Ak diýenler tike-tike etmeklige diýendir. Bir dapa şeýle ýyrtýarsyň da bilýäňmi? Muňa ol lafzy istifade etmeli. Ak diýenler bu zady bölek-bölek etmeli diýenler. Odam her kim nahak ene-atasynyň göwnüne degse, ol ak gün görermika diýmez diýýär. 1001 ýerden başyna bela geler, ol Hudaý teberek bolsa-da bölek-bölek eder. Tike-tike eder, ýaşaýşyny dargadar. Ene-ataň saňa näme ýamanlyk edipdir ahyry? Ki sen ene-ataň süýt beren şol, eklän şol, suwlan şol. Sen indi baraň öýeripdirler, özbaşyna edipdirler, özbaşyna etmedik bolsun asyl. Sen gelip tazy ene-ataňa ezýet bermekden bula günah kebire. Şeýle bir ýagdaýda dünýeden gidarse her kim, ol adam imanly gitmez musulman doganlar. Imansyz gider. Üç nefer vurduk göräýliň. Haýsy biri gelebilýär? Jazakumullah diýen saňa kuwwat. Kaza namazdan sorapdyrlar. Kaza namazyň hakynda şu wagt aýdyp beräýin-dä. Öýle namazyň kazasyny hawa ikindiden alsam, ikindiden alsam bolýar. Ýöne gün batmazyndan 20 minut ýa dakyka öwünçä kaza almany gaty etmeli. Dykgat ediň o-da üç wagt kaza almak dogry däl. Üç wagt kaza almak dogry däl. Dykgat ediň o-da gün dogup başlaýar-da, ta 20 daýyga minut geçýänçä namazyň kazasyny almaly. Güne namaz dogry däl. Gün süýr ortadaka, bir on daga mende, gyşyn dogry bir fark etýär, wagty zawal wagty diýerler. Şonda karar almak dogry däl. Bir-de ikindi gün batmazyndan 20 minut ýa daýyga onça namazyň kazasyny almaly däl. Ikindi okyp dursuň, gün batmaz hemen 20 daýy, hemen bir sagat bar. Ta şol barahym, häkä çenli 20 minuta çenli gün batmazyndan şoňa çenli kaza alsaň bolýar, ondan soňam kaza almaly däl. Musulman musulman doganyň hakynda gahar bolup gelmekliginden sorapdyrlar. Dykgat musulman doganlar. Haýsy bir musulman başga musulman dogany bilen hulasa bir kep bolýar, gürrüň bolýar, hulasa o ýa-bu gürrüň ara düşýär-de. Onsoň şol ýalak ýerde gözeş çekmeklik gerek. Bagyşla diýmeklik gerek. Ha, ýani sen hamana uruşdyň biri bilen, sen şu tarapa baryp eger ýalňyş sende bolsa, sen bagyşla diýip aýtmakdan galar. Oňa o-da bagyşla diýip gelenine sen bagyşlamasaň, Ymam Şafii rahmetullah diýipdir, wagty bir adam bagyşla diýip gelende bagyşlamasaň, şol adam şeýtan diýipdir. Ondan şu taýdan haýsy bir kep gürrüň bolsa, zat bolsa ara, haýsy kimde ýalňyş bolup, kelläň gyzyp bir zat diýäpdir-da, bilýäňmi? Şony ýalňyşda bagyşla diýip barmaklyk gerek. O tarapda şony bagyşlamaklyk gerek. Eger bagyşlamasa näme? Hop, bir barar, salam berer. Iki sanajy tarap berer, salam berer, bagyşla diýer ýa diýmez. Üçünji tarap salam berer. Haýsy bir musulman doganymyz şu öz musulman doganyna kep gürrüň bolupdyr, şoň üç tarap salam berse, osam o-da salamyny almasa, bul adam iki salam beripdir, muň boýnuna sowulýar. Emma ol adam iki şu ýany salam berleni almapdyr-da, ol adamyň ne namazy, ne arazasy, ne hajy, hiç zat kabul bolmaýar musulman doganyň. Düşündip bilýärmi aýtýan zadymy? Haýsy musulman dogan biriniň göwnüne degipdir, nahak göwnüne degipdir diýende, bagyşla diýip barypdyr, salam beripdir, aşak bolupdyr, üç tarap salam berende almapdyr, dige oň boýnuna sowulýar, soňam salam bermek gerekýär. Emma şu salam almadyk adam, şol adamyň ne namazy, ne arazasy, hiç zat kabul bolmaýar musulman doganlar. Asman bilen ýeriň arasynda duw diýýär, tazamaniki açylýança diýýär. Elbetde bir gürrüň bar ýerde. Bir adamlar bolýar din derekli uruşýarlar, din derekli degişýärler. Fezaili Amalyň ahyrky böleginde şuny gürrüň edipdi musulman dogan. Galybyň ahyrky böleginde. Fezaili Amalda bar ýüze ýüz. Bir adam din derekli gat etýär-de, dinine degýär, bir adam sakgalyna degýär. O-da tobadan zady ýok, bilýäňmi? Ýöne salam berse berýär, ýöne ýene yzyna masgara bar diýip çykaryp gelip diýýär. Ol adamlara salamyny almanyň aýby ýok. Şoňa meňzeş, haýsy bir ýagdaý din derekli bolsa, Ara ursaň çyndan din bolsa ýöne öz nebsiňe görä özüňkini din kökelme däl. Çyndan dine görä bolsa onda gahar bolup geleniň aýby ýok. Şo tarap edep etmeden üçin, şo tarap ýola gelmeden üçin. Şonda gadar wagtda bolýa-da sen uruşýarsyň. Din üçin uruşýarsyň. Ýa maşgalaň oň öýüne barsaň, ýa maşgalaň oňa ýakynlasaň näme bolýar? Şony täýit etdigiň bolýar. Şoňa dogry diýdigiň bolýar. Şon ýaly ýagdaýlarda gürrüň parh etýär. Emma dünýe maly direkli bolsa, Zat şu ilarine gürrüňi bolsa, o zat derekli, ýa kaýdan gürrüň gaýym bellemeklik gerek musulman doganlar. Agay Wehide Ak, musulman dogan sen meni 30 taraba getirjek bolum bolmady. Hut Erzaýyň hakynda sorapdyrlar. Şu istimna diýilýär bilýäňmi? Istimna hakynda men elhamdülillah üç jelese gürrüň berdim. Şu inşallah istoriýa goýaryn. Ol iş haram zat. Oňa hiç bir şek ýok. Hawa. Bolar inşallah. Şumara hesap isläpdirler. Ýaňky hakiden üçin. Inşallah şu gün fonzamdy galyben. Story-da goýaryn inşallah. Iberin inşallah. PUBG-ni oýnamaklyk harammy diýipdirler. Onda dykgat musulman doganlar. Haýsy bazy ki şonda music bolsa, saz bolsa, bir zat bolsa, ony oýnamaga dursun fakt eşidip durmaklygyň özi haram. Pygamberimiz näme diýýär? El-gina ýummitun nifak diýipdir. Şu aýdym saz, music ýummitun nifak ýürekde munafykçylyk, munafykçylyk döretýär. Kema ýummitul ma'a zar. Suwuň oty gögertişi ýaly ýürekde munafykçylyk döretýär diýipdir Pygamberimiz. Onsoň şu taýdan haýsy bir bazy, PUBG bolsun, her bir bela bolsun. Music bolsa ki, umuman şurada music bar, oň haramlygyna hiç bir şek ýok musulman doganlar. Haýsy birini music bolmasa, diýýär, music bolmasa, onda şon ýene-de wagtyň harap bilýär. Wagtyň boş geçýär, bihut geçýär musulman doganlar. Şeýle bir wagtyň boş geçirmeklik batyl suratynda peýdasyz zat musulman dogan, bu da ullakan günäkärçilik. Özüňizi gowy zatlar bilen öwrenişdiriň, kitap bilen, dini gürrüňler bilen, diýanatyň maksady söýer zatlar bilen, bir zat iki dünýäňe peýda bolsun ýa diniňe peýda bolsun-da, bihut peýdasyz zatlar bilen, o zatlar bilen manaky şu suratynda bolmaly däl musulman dogan. Ibn Teými rahimehullah hakynda bir zat sorapdyrlar. Ony men dogrusy bilemok. Ibn Teými rahimehullah beý diýen bolsun, ony men bilemok dogrusy. Sure-i Bakarany haýsy bir adam gije basyrganýan bolsa, aýtýan bolsa, öýünde aýtdyryp goýarsyň. Beter gowy etýärsiň. Hiç bir irat ýok. Haýsy bir öýde Sure-i Bakara okylsa, şo küllem maraky şol öýden jynlar, şeýtanlar gaçyp gitýär diýýär. Başarsaňyz özüňiz okyň ondaki beter gowy. Jylla bilen adamlaň toý etmekligi, hawa. Muny şo zatlaryndan baş çykarýan adamlardan eşitdim. Bolan zat hawa. Ýöne sendiki dogry zat däl, ýöne bolan zat. Garabasarak basýar diýipdir dädemi. Garabasanak basýan bolsa, sen dört kuly oky-da çüble, iki kul. Asyl şol sünnet Falak bilen Nas okyp çüflenýär bu zatlaryň hakynda. Ondan soňra başdaky öýüň bir gözde, öýüňde alaja barmy? Öýüňde gözbaş dadyran bilmeýän ol muhäkili bar ýa ol häkili gözbaşçylar bar olakan ýaşynda. Şola barmy? Şolar çykar. Şola öýde bolsa şol jylda zatlar şoňa gelýärler. Şo olaňa köne jaduň zadyň barahym şol barahym şol Faramasonlaryň zaky etýän zatlary bular. Şo zatlary öýden çykaryň. Öýüňde albom bolsa, albomly äkiz bolsa, şo zatlar haram musulman dogan. Öýüňizden çykaryň. Öýde kakaň, dädeň, näneň, ýene bir zadyň äkizi bolsa, ýa mujesseme gytyrylan bolsa, ýa gysa awdoltan üçin goýlan bolsa, o zatlary öýden çykaryň, keşde zatlar öýe jyn getirýär. Ýaňky oglanjyk oýnaýan bolsa, mujesseme zatlar, mujesseme diýýän, gurjak zatlar oň aýby ýok. Şoňa meňzeş öýde mýuzik bar bolsa, Aýdym-saz bolsa, telewizonyň özi şu wagt gynansakda, ol okama bela. Şu zatlary öýden çykaryň inşallah taala. Şoň berekedine öýüňize rahmat perişde girer, jylla çykar we bu zatlar bar sawlar gider inşallah. Onsoň gara basanak basýan bolsa, ýaňky aýtýan zadymy edersiň. Meň öz ýanymda bäş däne eşitmeli zat bar, bir däne okymaly doga bar. Şo-da beter kän kömek bolar inşallah. Elbetde ony aljak bolsaň bar telegramdan gelme bolýar musulman dogan. Telegramdan gelseň inşallah men size ibereýin şony inşallah. Şoň bereketine sawlarsyň. Sawup gider inşallah başyňyzdan. Bir de bir däne musulman doganymyz Muamma suratynda sorag sorapdyr. Çörekde diýipdir, halal-da bar diýipdir, haram-da bar diýipdir, mekruh-da bar diýipdir. Muny niresini diýmeli diýipdir. Bir wagtyň bir dessany bi. Çöreň-ä, çöreň özi halal. Aşagynda tersek zat ýabyşsa, gum-da tersek, o haram, çöreň gap-gara bolýan ýeri bar, gap-garasyny iýmeklik. O-da mekruh musulmanda. Bir sorag sorapdyr, elbetde muňa ol jogaby o gürrüňde geçdi diýýär. Portalyň hakynda yrsgylyň baglamaklyk jadu bilen. Doga bermeklik bilen aýa yrsgylyň baglamaklyk diýende barmy? Wede yrsgyly Alla Tagalaň elinde. Muňa hiç bir şek ýok. Ryzgy ruzy Alla Tagalaň elinde. Ýöne şu yrsgylyny baglapdyr diýende bir mana bar. Tarapy jadu etýärler, betdoga berýärler, jynlar şoň üçin töňkeýärler. Onam şol adam işläsi gelenak, işe baranak, eli işe baranak, barsa çykyp gaýtýar. Şuňa diýýärler barasy yrsgyly baglama. Şo suratynda gynansak-da, oňa jäbe urýar Allah. Şurada bir zat sorapdyr, soramaly zat bar. Bir soramaly zatlar soranda gurban. Bular musulman doganym. Şumara kart metjidiň kömeginden şim gerek bolsa, inşallah sonra hasa geliň bolýamy? Story inşallah Allah nesip etse şigije goýaryn inşallah. It bizi ýarmasyn diýip, o dogasy barmy diýýär. Onda dykgat ediň musulman doganym, itiň zadyň bu zatlaryň dogasy ýok. Düşýärmi? Indi bäzin ulamalar bir zady tejribe edipdirler. Aga, şuny okaýsaň şoňa, hawa bir tejribi emel. Şerigat boýunça her bir ýagdaýa düşseňiz Hudaýa ýalbaryň. Hudaýa sygynyň. Hawa. Şo suratynda inşallah talap bolsa, iň gowusy şol. Musulman dogamyz sorapdyr, käde-käde gulagyma azanyň sesi gelýär diýipdir. Dykgat ediň goý musulman doganlar. Käde-käde azanyň gulagy, azanyň sesi gulaga gelmeklik siz umuman jyllaň üstünden. Jylla adam azlaşdyrjak bolsa, jylla sen manahy saňa porhanlyk, işanlyk, gördülik berjek bolsa, öňçä gawy bolup gelýär. Dişiňe, huşuňa. Şeý ýuwaş-ýuwaş gelýärler, gawy bolup gelýärler, şeýle bir ýagdaýda soranda manahy saňa işanlyk berjek diýýärler. Şu zatlardan gaçmaklyk gerek. Hudaýa sygyn, şeýle bir zat senden külün aýrylyp gitsin musulman doganym. Bu jynlyň üstünden bolýan zat, umumy suratynda we adamy gomrah etmäne gelýär. PUBG-den ýaňy aýtdym da, öwre-öwre sorap durmaň gurban. Zir hakin sorapdyrlar. Gyzyl kümüş zatlar gözleýärler-dä bilýäňmi? Gyzyl kümüş öz ýeriň bolsa, ýatan düme ýer bolsa hiç kimiňki däl, azat bilýärsiňmi? Hawa, şerigat boýunça irat ýok musulman. Sorag sorapdyr, lift kerdeniň men düşünişmedim dogrusy. Şu gyllaň sarp etýänleri aýtýan düşünişmedim. Talagyň hakynda sorapdyrlar. Şular eke şu günki gün şu talak bir berlende ýalandan bagyşlaň hulasa. Ýatan turan kişi bolup bir zat eken dogrulan kişi bolýarlar. Musulman dogan bu zat Allatanyň lanatyny başa getirýär. Dogry däl bu zatlar. Istoriýa goýaryn inşallah taala. Bu gürrüň şo taýdan yzarlap bilersiňiz. Hawa, bir musulman doganymyz sorag sorapdyr. Kän namaz kaza namazynam bar diýýär, okyp ýän diýýär-de. Ýa şu arada ölsem näme? Bu Hudaý Tagalaň öz haky. Hudaý Tagala geçse geçen bolýar, azap berse beren. Onuň üçin Hudaý Hudaý Tagala ýalbar. Doga et, ýa Rabbi Alla, men başarymy alyp ber, alyp ýän, towfyk ber ýa men alaýyn, şoňa sen meniň janymy alma. Ýa Rabbi Alla, onda meniň janymy alsaň-da ýa Rabbim Alla, sen meni maaf edewer diýip özüne ýalbaryň. Ýedi gat asman, ýedi gat ýerden özüdir, hiç kime muhtaç däldir. Hop, bir diýip, bir musulman dogamyz bir öz oguldy, bir doga ýazýanyň ýanyna sen bolmaly. O-da men seň ogluň edibiljek işim ýok, muň perisi bar, bir zady bar. Per diýýärler şol jynlaryň orkasyny heleýlerini diýýärler-de. Ýa elhamdülillah meň daýrektimden geliň, kimiň üstüne barmalydygyny men inşallah rahnamaý edeýin. Belli-belli adamlar bar, şolaryň ýanyna bararsyňyz, inşallah işiňiz biter gider inşallah. Kepder saklamaklyk ýa it saklamaklyk ryzgy-ruzyňy azaltýarmy? Dykgat ediň o-da, eger it saklasaň, gereň bolsa saklasaň, keýpine de, gojaňy alyp aýlanyp bereňak, öňde birini kärak barahym awşap bereňak Hudaý saklasyn. Şoňa meňzeş barahym, çyndan gereň bar, ogurdan gorkýaň, malyndan gorkýaň, janyndan gorkýaň, bunlardan çyn saklanyň irady ýok. Muny haýatda saklamaly, eşek saklamaly diýen gürrüň ýok. Kepder-de şeýle, kepder sen saklaýarsyň, Iýmeden üçin saklaýarsyň. Ýa satmak üçin satmadan üçin saklaýarsyň. O gögüňi uçuryp, milleti bar hem o milletiň tamysyny gonduryp, o haýýatdan o ýa-da gyýyk edip, ýene bir zat edip bereňak. Şon ýalak bolmasa, aýby ýok kepder saklaň. Ýogsa musulman dogan bu zatlar seni Hudaýyň gözünde düşürer. O rezgi-ruziýa dursun. Oňa muňa muzahym bolmaklyk bu mesele gaty ýaman zat ýaly. Gaty günäkärçilik. Pygamber aleýhissalamyň Gyýafaty, şekli, zady näp bolmuş bilýäňmi? Hawa. Onuň hakynda men gürrüň berdim, bir uzagrak gürrüň. Pygamberimiziň bilen ýörişi, oturyşy, gaşyndan, saçyndan, sakgalyndan, burnundan hemme zady aýtdylar musulmanlara. Men-de başlarynda şony gürrüň berdim, inşallah şony goýup bererin inşallah. PUBG näme diýip haram. Şoň üçin şonda birä music bar. Music bolmasa-da şonda ýaňky wagtyňy heder bermeklik bar musulman dogan. Tandony pa. Muny musulman dogan tebiplerden sora. Men başym çykanak mundan. Selimjan jot etjek bolýaň ki bolanak garagözüm. Göräýli, Selim gelsin göräýli. Ha. Bir kişi nefer göräýli. Selam aleyküm. Wa aleyküm. Wa aleyküm selam. Salam Bar bu diýsin. Gowmy halyň? Bolun ýagşy tamam. Elhamdülillah. Jan gara bolum işiň bolsa. Hajy ahun şeý men bir e, zenanany bilýärdim. Hem ýüzüni gezip beren atly bir zenana şu agünçe. Hop. Bir gijeden bir gije ýatypdyr, turupdyr, hulasam ertesi gün gördük ýa bu muň gapysynda maşyn mary bar, görs goýran, oňam näme jerýan, o-da şeýle şeýle şuňa a tebipçilik berilipdir, muňa perişde gelip gitipdir diýä diýdi. Änim öledeňde aýtýamam bolki maňa şeýle şeýle bir perişde gelýä gidýä diýip. Oham muny bir atlaryna aýdyp durmaýyn ýöne bir ulakan tagsyryň dada ogully zady geldi şuňa a muňa diýipdirla şu saňa mysal sataşan zat görünen zat meselem bir Türkmensähraň içinde şaýat bolsa bir ahuna şaýat görünen bolsun. Meselem hewwara gawy zat falan diýipdir. Oňam aýa bir bir wakaýatda bir bolup bilýärmi meger perişde bir gelip bir şahsy bir häkik bir gelip sataşyp yzyndan öýüne meselem bir zat e, goýup gidip edip gidip üfläp gidip Musulman doganymyzyň soragy şy bir zenana atly getiren zenana sorap bir gije ýatýar turýar asmanda pylança maşyn näme bolýar näme bolýar şeýle şeýle muňa tebipçilik berlen şekilli şol suratynda perişde gelýär. Şuňa meňzeş gürrüň taryp 84-nji ýylda, haşdat çarda, şi ýokarda Çyntugulda boldy. Şo-da biziň gazak gyz oglan şeý diýdi. Şonda-da bir geň zatdy-da, ýeri-ýeri muny üýşüp-de zat etdi, biz-de şo tap bardyk. Şo taba bararken, şol maýdan berlen fetwa biraz gürrüň boldy, zat boldy. Ahunam diýdi şo tada, Bişirwanyň ymam jumasy diýdi şo zada. Bişirwanyň ymam jumasy dünýeden gaýdygyny belleýär. Şu Bişirwanyň ymam jumasy bilen aýdan kebini eşitdim. Şeý, şu şeý diýdi, Her kim iddia etse diýdi, maňa perişde gelýär diýmese, onda pygamber bolýar diýdi. Pygamber şol perişde pygamberiň ýanyna gelýär. Onuň şu suratynda, her kim şeýle iddia etse ki, pygam, perişde maňa gelýär, bir zat getirýär, bir zat diýip aýtsa, şu kafir şo diýdi. Şoň aýtýan kebi dogrudyr. Perişde ady adamlara görünmekleri mümkin. Şuny bilýärmi? Emma görünse keplemeýär diýýär. Sesi gelse-de görünmeýär diýýär. Hom bularaki külle marahim bir towur gezse marahim bir deçjal sypat, şeýtan sypat dünýäň maly çapýan adamlar. Bul adamlaryň gapysyna barmaklyk müdür haram zat, bul adamlaryň ýanyna barmaklyk adamy imandan, dinden, nikahdan çykarýan zat, bul adamlaryň gapysyna asla barmak dogry däl. Bir engar bir forum bir ýel ýalak bir gelip bir gelen ýaly yzyndan ýel ýalakda gitýän ýaly işim ýok. Özde mesel bir şekilli bolupda mesel bir şekilli bolupda görünen nä bolmaz hem ýöne meselem bir gulagyna bir zadyna aýtýamy ýa özi meselem ýüregini bildirýär diýe diýýär diýýämi. Hulasa şu forum. Ýaňy porhanlyk hakyny men gürrüň berdim açyk aýtsam bu jyllaň gürrüňi. Bu ne perişdeden başga bu da tükän açýar başga hiç zat. Muhammad ahun şi şu wagt biziň şi ýaşa ýaşaýşymyzda ýaşap beren ýerimizde hop bizden başga bir ki bize ki ynsan orda jyllada ba mahlugat ki Allah Taala ybadat etýär. Hop bizden başga-da mesal bir başga o asmanlarda zatlarda menzumelerde bir ýaşap beren zatlar bamyka ýa? Ki meselem şu wagt ol fezadan zatdan gürrüň etýärler, zat etýärler. Musulman dogan buna sorap dur. Sorag şuň içine şi aýa şi asmanda ýerde bizden başga ýaşap bilen mahluk barmy? Kuranda diňe birçe aýat bar. Düşünip bilýärmi? Bir gören şu aýaty getirip bilýärmi? Aýaty getirmedim. Şundan soň sorag şi, ýeriň ýüzünde biz ýaşap ýörüs. Jennetdeki bar diýýärler bir imamyz bar. Şundan başga asmanlarda, ýerlerde mahluk barmy? Kuranda diňe birçe däne aýaty Kuran bar, Saby tefsiri Kabuly, şondan ehtimal bar, başga-da gerek bizden başga-da mahluklar bar suratynda bolsun diýip. Imkany bar, bolsa bolamyr ýa. Hmm. Fazla ahun ýene bir gysgaçyk bir sorajak gapdalymyzdaky dostumyz da Montezer. Hezret ýaňky Imam Jäfer Sadyk bilen Ebu Bekr razyýallahu anhuň rabetesi, rabete nesebisi näzirek? Men pälwan şony huzur zehnim ýok. Rabete nesebisi barlygyny bilýän. Ýöne ýat däl men bar diýip. Şony babasy dem ýa kakasysam diýip aýtýarlar diýe. Ýa kakasy ýa babasy diýerler dogrymy şo? Arkasynyň ýetýänligine sepderset ol gedigini zat etýäňmi? Hawa. Ýöne ýaňky aýaty men tapdym ştada. Hawa. Sure-i Şurada 29-njy aýat we min aýati Allah Tagalaň bir nyşanysy halkus semawati wal ard asmanlaň ýeriň ýaradylma asmanlaň ýeriň ýaratmaklygy we ma bette fihima min dabbe şu asman ýerde jonbendäň suratynda bar ahyn Allah Tagala çaşyrmaklygy diýipdir-de. Şu aýat 29-njy aýat Sure-i Şuradan Şu forum bir duýga saby tefsiri kabyly gelipdir ki, başda-da mahluklar bolsa bolamaly. Ol ýaňky aýtýan nesepnamaň hakynda men ony dogrusy ýatdan däl, ýöne ýüzbe-ýüz bilýän şeşe Ymam Sadyk rahmetullahi aleýh bilen Hezreti Syddyk razyýallahu anhu şol iki ýerden manasyny Hezreti Syddyga kakylşýar eşidýäňmi? Hem şol diýen bam diňe bir tarapdan-da däl, iki tarapdan şoňa kakylşýar. Şu hätde men bilýän muny edasyny bilemok dogrusy. Ha, dogry. Şo ýaňky näme aýtjak bolup tutdum. Hawa, birde şo ýaňy sen äki o tefsirde aýdyp otyrdyň. Weleýse min şakka şo ýaňky äki aglap etip zat etmeli. Şoň hadysyn bir bir lähze bir maňa aýtda bir. Pygamberimiz aýdypdyr, Leýse minne, biziň ummatymyzdan däl, men şakkal juyub we zarabel hudud we Men şakkal juyubmy, uýubmy? Juyub, juyub dişi ýakan ýyrtmaklygy diýdi. We zarabel hudud ýaňaga urýarlar. Gyz kişi edip ýüzüne urýarlar, şony aýtýar. Boldy. Sag bol Hajy ahun o gapdalymyzdakiler-de bar Montezer ýokama birnäçe möhüm sowally bardy. Maňa adam görnenak aýdyberiň indi. Sag bol bolýa Esselamu aleýkum we rahmetullah. Waleýkim salam we rahmetullah. Bolýa gara bolsun bolýa. Hop Pälwan. Salam aleýkum. Özüm görünmez. Aleýkim salam. Bolýamy ahun näme ýagşy. Ahun ne? Haýyş etýän. Gawa. Biriniň dört ogly bar. Hä? Üçüsi aýryşýa gitýä. Hawa. Aýryşanda-da özüne almaly zatlary alýa-la. Hawa. Soňra dädesi aýrylýa, körpä galýa zat. Hawa. Şonda ýamaşgap şo zat edenlerinde ýene-de zat aljak bolýa-la. Owal arada geçen gürrüň barmy? Ozal beripdir-da, galanyny-da körpäňki diýip zat edipdir-de. Galany körpäňki diýip aýdypdyrmy? Hawa. Diýenine şaýadyň barmy? Hawa, galany diýenine şaýadym-a ýok. Şaýadyň bolmasa bolmaýar musulman dogan. Dykgat özem musulman dogan sorap dur. Bir musulman doganyň bar ahym dört däne hamana dogan bular. Onsoň muň üçüsi öýlenipdir, öýlenen soň dädesi muň hulasa öýüne, ýerine, ýurduna hemme kömekleşipdir, şol başdan sowupdyr. Ölmezden öňünçä-de aýdypdyr, şeýle galany körpäňki diýipdir. Ýöne körpäňki diýmeklik däl, körpäňki diýipdir, ýöne körpäň şaýady ýok. Sabyt edip bilmeýär şu kepini. Onsoň eger körpäň çyn şaýady bar bolsa, ýa, bagyşla görä, körpäň eger bagan körpäň aýdanlygy çyn bolsa dädäň, Şu suratynda dogan-gardaşlar barada şu suratynda habarda ýok bolsa, şerigat boýunça şerigat zahyra hökm etýär. Çünki şaýady ýok, çäre ýok, bölmeli bolýar. Gazawat taýdan. Ýöne diýanat taýdan wagtyky doganlary şu suratyny alypdyr, owal aljagyny alypdyr, galanyny körpe şu suratyna gezipýär. Ýamaşjadan doganlaryň aljak diýmekligi bu bir ynsanyýetden, bu bir murabbatden, bu bir erkekçilikden, bu bir adamçylykdan bir gaty bir daş bir zat. Alsa näme? Alsa çünki şerigat boýunça körpäň şaýady ýok, olara halal-a bolýar, haram-a bolanak. Ýöne ynsanyýetden gaty daş ýaly musulman. Gara sen işiň gaýymlamaly-da sen gurbanyň boldum. Işiň gaýymlamalymyşsyn-da. Ýo men ýene birinden soradym, o diýdi, dädeň diýdi zady ýok bolsa diýdi. Seň özüň zähmet çeken bolsaň diýdi özüňki diýdi. O gürrüň aýry gürrüň, eşitýäňmi? Bu wagt oň bilen gürrüň edemzok. Sen şu dädeň, sen şuny sorapdyň, galany körpäňki diýipdir. Galany körpäňki bolupdyr, körpäň şaýady ýok, gardaşym. Seňe ýetmeýär pitada. Galanyny bölmeli, doganlaň, adamçylyk, murabet edip aljakka diýse, adamçylyklarynyň gowulygy. Ýok, alsa-da bar ahym, olara halal musulman dogan. Sag bol ahun däde. Salamat bol. Musulmançylykda bilen ýalňyş zatda. Aljaklar alypdyr, ýaman ýer aljak bolsalar gaty bir kyn ýagdaý. Bolýa musulman dogan Allah ýaranyň bolsun. Hop, başga-da biri bar, meň adam görnenak. Başga adam ýok ýaly. Ýazgylary gözläýli. Hop. Närekenem. Türkmenistan haty bilen Esselamu aleýkum diýipdir. Tagsyr jan diýipdir. Hop. Bitcoin barada näme hawa. Musulman doganymyz töwerekden sorag edipdir Bitcoiniň hakynda. Bitcoiniň mamlasy hakynda ulakan ulamalar şuňa haram diýip durlar. We ulakan ulamalar-da halal hem diýip durlar. Olar iki tarapda-da ulama ýok däl. Ýöne Pygamberimiziň aýdan kefi bar, Halal-da belli, haram-da belli diýipdir. Men ortada meňzeş zatlar bar, biri beý diýip dur, biri beý diýip dur. Şu zatlardan göwräňi çekiň diýipdir. Otam şu zatlaryň küli göwräni çekmeklik beter gelşikli. Ondan soň ýene-de aý diýenler-de bar diýip ýene etjek bolsaňyz, menden size nesihat, şu etjek işiň hakynda istihara okyň. Istihara bilmeýän bolsaň maňa directden geliň inşallah men ibereýin. Bir görüň Hudaý Taala seň hakyňda şony näme maslahat bilýär. Istihara etseň şe bellisi bolar. Şo suratynda işiň inşallah öwe sürersiň inşallah Taala. Hawa. Aýal doganlarymyzyň hakynda gürrüň edipdirler. Aýal doganlarymyz namysyny gynansak-da, töwerege pyrtykal ýygmana gitýärler. Diňe pyrtykal ýygmana gitmäni gürrüň etmeli däl biz. Türkmeniň gidip pamygyny ýygsyn. Düşünip bilýäňmi? Haýsy bir iş etsin, türkmeniňki bolsun, welaýatyňky bolsun parh etmeýär. Aýal doganlarymyz eger şeýle bir ýagdaýlara gitýän bolsa, küküni töwerege çykýan bolsa, näçe gün şu taýda galýan bolsa, bular ýüzde-ýüz haram. Muňa hiç bir şek ýok. Eger şeýle bir ýagdaýda ölüp başlaryna gelse, musulman dogan-balaň imanly gitmekligi boljak zat däl dogrusy. Gaty kyn zat. Çünki günah kebir edip kesip ýerler, haram edip kesip ýerler, gaty ullakan günäkärçilik. Ýok, bärde işlejek bolsa, kanagat içen maşgala kän oňşugy ýetenak, öz namysyna eýe bolupdy, öz erkegi bilen, dogany bilen gitsin, biriniň pamygy boýun alsyn, bir tirli bolup gitýärlemi, heleýler juda gitsin, erkekler juda gitsin, soram her kimde bar, öz bölegi bilen ho, gapdalda jüdägäne bir hejap zady raýat edip-de, şu tugrusynda işläp bilýän bolsalar, şaly bolsun, haýsy bir zat bolsun, onda bir ilat ýok. Ýok! Sen bu taýdan bar-a, men işlejek diýip-de şu tugrusynda O şanly bana Hudaý saklasyn, emmany kök edip, oturan-turany oňa-muňa görnüp, şeýle bir ýagdaýa bolsa musulman dogan bu zatlar haram zat, bular başa bela getirer. Çemçe bilen ýygnanyňy çanak bilen dökerler aýal doganlarym beýtmäň, başyňyza taýak nirden gelen bilmän galarsyňyz. Tagwa ygtyýar ediň, Hudaý Tagaladan diläň, doga ediň ýa Rabbi bize ryzk ber diýip. Günäleri terk edeýli, Hudaý Tagalaň özüne ýalbaraýly, Allah Tebaraka we Taala güman etmeýäne ýetdirer. Halaljak iş gözläň. Işlemeli edýän gürrüň ýok. Eger işlemeli bolsa halaljak iş gözläň. Haýsy bir halal iş eke, Hudaý Tagaladan müýesser etsin, diläp alybilseňiz inşallah. Musulman dogan biri sorapdyr. Biri bar diýipdir. Bedatlara mubtela. Bedataý emeli bolýar da. Ondan şaýat arak içýän. Şoňa esasda diýipdir-de. Ýene namaz okaýsaň bolýar, ho, bedetaý emeli bilen ýene namaz okaýsaň bolýar. Oň müşkili ýok. Elbetde, bir şey adam bedetaý etiqady bolýar. Pygamber hazir nazir, Resulullah hazir nazir, öwliýaly hazir nazir, nirden çagyrsa sesiňi eşidip dur, ýetişýär. Ýene bir zat, beýle bir etiqatly gezip ýören adamdan ýene namaz okamak dogry däl musulman. Meger bir surat bolsa, ýa täwil etse, Hudaý perişdeleri ony ýetişdirýär bir zat. Ýagşy çagyrmak da şeýle täwil etse ol akyda salym akyda däl. Ýöne şo bir täwile girse bilýäňmi? Onda gürrüň parh etýär. Namaz yzynda şol adamdan gonjaýyş bolup başarýar. Elbetde siz başardygyňyzdan arassa metjit gözläň, dogry metjit gözläň. Biriniň haýadyna girseň diýipdir. Ol haýatda adam bolmasa, Şoň miwesini iýmekde ejaza barmy? Ýok musulman dogan haram zat aga. Sen milletiň haýadyna ol näme bidun ejaza girýär. Näme üçin girýär milletiň haýadyna? Muňa haram zat. Ona watan onuň miwesini iýjek bolsaň bu üstüne boldy. Birçe suratynda iýmeklige başga bir bagyna ejaza bar. O-da näme? Haýatçy bolsa sallanypdyr töweregine bilýäňmi? Şu töweregine sallananlary hem haýaňky bolsun, ýoluňky bolsun iýseň bolýar. Ýogsa musulman dogan haram zat. Öýüň eýesi ejaza bermese asyl dogry däl. Şakkul Kamaryň hakynda açyklasaň, Şakkul Kamar diýýäni şo Pygamber Aleyhisselam öz wagtynda Allah Tebaraka emrine aý iki bölünýär-de. Şo kafirleriň öňünde Hudaý Tebaraka emrine Pygamber Aleyhisselam Allahyň emrine barmak üçin bolýar. Aý iki bölünýär, şoňa Şakkul Kamar diýýär. Onuň şo suratynda Iqtarabetis saatu we şakkal kamar diýip sure Kamar başynda şoň hakynda inipde şoňa delil tutýar ulamalar. Berekella. Gowulyk bir işaret etdirsiňiz. Pygamber sallallahu aleyhi gabrynda diri diýýär biz. Haýatul enbiýa biter gawy bolýar hop. Diri bolsa şo tada jeset bilen ruhy bile diýip aýtdygymyzda pygamberleriň ruhlary jesetleri öz gabrynda haýatul enbiýa diýip bir gürrüň bar. Jismi ruh bile diýýär şolar şo tada. Şije güýçli diýýär şolaň haýatlary. Şo suratynda bar ahim şolaň Rahym, hakyky sen şu etigadyň bar ki pygamberler gabrynda şoparyň diri dämi? Sen gelip ruh hazyr bolýar diýmekdigiň, pygamberler ruhy bilen bolup jese gelýär diýmekdigiň bu külem şu düzgün bilen jur gelmeýär musulman doganlar. Hop, bir mezende bolup bardy musulman doganlarym. Bagyşlaň. Esasy hassaga ýetýän ýadapdyryn men mundan. Ejaza berseňiz inşallah bu gije muny bolar edaýyn bolýar inşallah. Tana o nagalar gözeşme tanda bar. Siz maaf ediň inşallah heniz Allah towfik ber inşallah erte akşam derkem ortalarda zatlardan insan wagty bolsun. İnşallah wagty şuňa goýar. Allah nesip inşallah şuňa. Arkalaşar durar Hudaý Tagalaň ýolunda. Bagyşlaweriň, beter ýadadym dogdum. Şeýle gürrüň berdim biz üstüne. Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.